قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. Hazreti Zulkarneyn aytdi: "Bu zat men Perverdigarymyň rahmetindendir. Pes wagty ki meniň Perverdigarymyň wa'desi gelse, yani kıyamet gelse, bu setni yer bilen yeksan eder. O men Perverdigarymyň wa'desi haktır we bedune şek bolmalydyr." وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا. O kıyamet gününde şolary, yani ensojenni, bäzilerini gatışdyrıp iztirapda aylandyrar. O surga demurlar. Pes hemmelerini cem edip bir yana üýşürermiz. وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِلْكَافِرِينَ عَرْضًا. O şol gün cehennemi kafirlara mukabillerinde aşkar edip gözlerinin önünde koyar. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. Ol kafirleri ki olaryň gözleri perdedi meniň ayetlerimi we alamatlarymı görmekden kördüler we eşitmäge de qadir däldiler. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. Aya kafirler güman etdilermi? Meni koyup men bendelerimi özlerine ma'bud tutunmaklaryny özlerine nafiqdir we peýdalydyr diýip. Tahqiq biz cehennemi kafirler üçin ziyafat ýany zat edip tayarlap koyduk. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Sen ey Muhammed kafirlere ayt. Aya men size habar bereyinmi? Adamlaryň nihayetde amelde ziyankarlaryny. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Şolar ol toğra adamlardır ki şolaryň dünýäde eden amallary we kuşaşlary zaýa bolup batyl boldy. Ve halani ki şolar güman ederler ki özlerini ýaxşy amel etýändir diýip. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Şolar şu forma adamlardır ki özleriniň Perwerdigarynyň ayetlerine we Hudaýa mulagat etjeklerine kafir bolupdylar. Pes şolaryň amallary batyl boldy. Şolar üçin kıyamatda erzeş o etibar qail bolmaz. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. İş şeýledir. Olaryň jezasy cehennemdir. Kafir bolmaklar sebäpli we biziň ayetlerimizi we peýgamberlerimizi masgara tutunmaklar sebäpli. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Tahqiq ol toğra adamlary ki iman getirip salih amellerini kesip edipdiler. Şolar üçin Firdaus diýen cennet teýýar edilip goýlandyr. Düşülüge jaý bolan halynda. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Şolar şonda hemişelik bolan hallarynda. Şolar şondan çykyp başga ýaňa gitmek istemezler. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Ey Muhammed, sen ayt, eger deryalar murakkep bolsa, meniň Perwerdigarymyň sözüni yazmaga, elbetde deryalar tamam bolar. Meniň Perwerdigarymyň sözü tamam bolmadan ozal. We egerçe şonuň misli ýanyny kömekçi edip getirsekde. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ey Muhammed, sen ayt, tahqiq men siz ýaly beşerdirin. Maňa Hudaý tarapyndan wahy edildi
ki hakikatta sizin Hudaýyňyz bir Hudaýdyr. Pes her kim umid etse öz Perwerdigaryny mulagat etmegi, pes ýaxşy amellerini kesbetsin. O Perwerdigarynyň ibadatyna hiç kim